İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şu günkü programmamıza. Men sizin şu programma goşulyp bilýäningizde öğrenşat. Sizin bilen şu programmaň üstü bilen şeýle ýakyn gatnaşykda bolmaklyk men üçin gaty uly bagyt. Sebäbi biz bile şu programmaň üstü bilen Hudaýyň sözüni okap bilýär. Hem biriň pikirlerini alşyp bilýär. Şoň üçin men sizi Maňa hökman elektronik poçta üstü bilen öz pikirlerinizi ýollamagy sizden soraýan. Siz bu informasiýany programmaň ahyryna görýärsiňiz. Biz geçen gepleşiklerimizde Hudaýyň biziň günämizi bagyşlaýyşy barada sizin bilen gurrun edip geçdik. Biz bir näçe ayatlara seredip geçdik. Köne ähde, täze ähde bolan ayatlara. Men şu günkü gepleşigimizi ýene-de sizin bilen Hudaýyň biziň günämizi bagyşlaýyşy barada dowam etmekçi. Bu tema gaty wajib. Sebäbi men sizin doly şu zatlara düşünmeňizi isleýän. Haçan siz Hudaýyň İsa Mesihiň üstü bilen sizin günälerinizi doly bagyşlandygyna düşünseňiz, onda siz kalbyňyzda şu öz-özüňizi eýem erwet ýaly duýup günä etdimni şu barada gamgussa batyp ýaşamany eýsem Hudaýyň sözüne ynanyp, Hudaýyň sözüne aýdylýan wadalara eýe bolup ýaşap bilersiňiz. Şoň üçin hem bu gaty wajib şu zatlary bile öwrenmegimiz. Ýadyňyzda bolsa biz geçen gepleşigimizde Luka kitabynyň 15-nji babyna seredip geçdik. Şo ýerde bir kaka barada hem oň ogly barada gurrun bolup geçdi. Şol babyň üstü bilen bideýem Hudaýyň bize bolan gatnaşygyny, Hudaýyň biziň günämizi bagyşlaýyşy barada sizin bilen öwrenip geçipdik. Gelin häzir ýene-de Lukanyň 15-nji babyny bile okap geçelim. Bir adamyň iki ogly bar eken. Kiçi ogly kakasyna, "Kaka, mal mülkden meniň paýymy düşenni ber" diýe kakasyna. Kakasy hem baýlygyny oglarynyň arasyna bölüp berýär. Bir näçe günden soň kiçi ogly bar ýogyny toplap bir uzak ýurda gitýär. Ol ýerde şady horramlykda ýaşap, mal mülküni ýele sowurýar. Şu ýerde biziň bir zada düşünmegimiz mümkin. Bularyň medeniýetine, şol döwrüň medeniýetine, Israilda hem şu Turukdaky ýurtlaryň medeniýetlerine hem şol öz kakaňdan men mal mülk paýymy ber diýmeklik eýem kakaň ölümini diläp oturan ýaly bolup durar. Ene bu kiçi ogly kakasyna şonu ölümini diläp otyr. Sebäbi olaň şol döwürdäki medeniýetde mal mülk ata enesi ölenden soň paýlaşylan. Ol ölmäke sen mal mülküni, eneň ataň mal mülküni beýle paýlaşyp bilmeýän öz dogularyň arasyna. Ýöne şu oglun eýem kakasyna mal mülkden men paýyma düşenni ber diýip kakasynyň ölümini dilän ýaly bolup otyr. Şonu da kakasy oňa hiç zat diýmäni, şu baýlygyny oglaryň arasyna bölýär. Soň kiçi ogluny düşýän paýy oňa berip, olam bar puly nämetdi? Mal mülküniň hemme berilen dady pula sowurdy. Belki bu pul bolan bolmagy mümkin, belki de mal mülk beren bolmagy mümkin. Olarda goýullar, düýeler, şeýle zatlar gaty köp bolan o döwürde. Şoň içinden goýullardan käbirini beren bolmagy mümkin. Ol oglanyň satyp, soň şol mal mülküni ýele sowuran bolmagy mümkin. Biz bu barada anyk bilmeýäs Hudaýyň sözüni.
Yöne şu ayette şeýle diye ol yerde şol oglan giden yerine şady horramlykda ýaşap mal mülküni ýele towurýar. Bar zadyn soňundan soň ýanky ýurda gaty açlyk düşüp ol oglan horluk çekmäge başlaýar. Şol oglanyň baran ýurduna açlyk düşüpdir. Şeýlelikde ol gidip şol ýurduň bir ýaşaýjysyna güllükçi durýar. Ol hem onu öz örlerine doňuz bakmaga iýberýär. Oglanyň doňuzlaryň iýen kösükleri bilen garnyny doýrusy gelýärdi. Siz düşünýäňiz doňuzlaryň iýen kösükleri näme? Ene bu oglan iýmäge hiç zat tapmany, şu doňuzyň bakmaga berilýän zatlardan iýmäge eýem ymtylan. Şonu eýem garny şol doňuzlaryň iýmitinden doýurmak islen. Emma oňa hiç kim hiç zat bermeýärdi. Ol ahyr soňy akylyna aýlanyp özüne şeýle diýär. Kakamyň ençeme güllükçileri bar. Olaryň hemmesiniň hem doýýança iýmäge çörekleri bar. A men bolsa bu ýerde açlykdan öljek bolup barýan. Gowsy kakamyň ýanyna baryp oňa, "Kaka, men gökdäki Hudaýa da, saňa da garşy günä etdim. Menini seniň ogluň diýilmäge de munasip däl. Meni öz günnükçilerinden biri ýaly kabul et" diýeýin diýdi. Ene oglan eýem oýlanyp başlady. Ol öz öýüne, kakasynyň ýanyna bar bolan ähli zatlary terk edip, başga bir ýurda gidip, hidil etmek üçin puluny ýele towurup, şol açlyk pursatyna onda hiç zat galmany, hiç kim oňa üns bermän ýagdaýynda ol kakasy barada pikir edýär. Hem onu nähil gowdurmuş bolupdyr kakasynyň ýanyna. Şu barada inni oýlanyp, pikir edip, kakasynyň ýanyna baryp, ol güllükçi bolmaga taýar kakasyna. Serediň bärde nähili durmuş bidi oýlandyrýar. Oýlanmaga mejbur etýär. Kynçylykly pursatlar hasam bizi Hudaýa ýakynlaşdyrýar kynçylykly pursatlar. Eger biz Hudaýa ýol bersek. Köplençe ýagdaýda kynçylykly pursat bolanda ene şu oglany şu wagt gözeňine getiriň. Onda hiç zat galmady, soň ol kakasy barada pikir edip başlady. Öýünde bolan gowy zatlar barada pikir edip başlady. Sizde de şu kynçylykly pursatlar bolanda şu Hudaýyň barda desede berýänligi barada şeýle oýlanýaňyzmy siz? Ol size şeýle zatlar berip, siziň bilen ýakyn bolup, ýakyn gatnaşykda bolmak islen, ýöne siz şu dünýädäki bar bolan zatlara üns berip, pul bolsun, baýlyk bolsun, şeýle zatlara Hudaýdan has köp üns berip, Hudaý bilen siziň gatnaşygyňyz daşlaşan. Edil siz Hudaýyň öýünden giden ýaly. Ýöne iň erwet kynçylykly pursatlarda sizde hiç zat galmana, belki siz ýene de Hudaýa dolanyp oňa deleg etýänsiniz. Ene şu bärde öwrenýän adamyz biziň Hudaý bilen gatnaşygymyz barada köp zatlary öwretýär. Gelin häzir göreliň bu oglan näme etýär ýene-de. Yigit kakasynyň ýanyna ugraýar. Siz ýatda saklaň, näme diýdi? Men öz güllükçilerinden biri ýaly edip kabul etdimäge kakasynyň ýanyna gidip otyr. Şeýdip kakasynyň ýanyna ugraýar, ogly entek uzakda kakasy onu görýär. Oňa ýüregi awaýar. Ilgap baryp oglanyň boýundan gujaklap onu ogşaýar. Kakasy näýil onu garşy alyp otyr. Siz oýlanyp görüň şu wagt siziň öz kakaňyz eger siz gidip puly ýele towurup ýene ýygyňyza gelen bolaňyzda siziň kakaňyzyň jogaby size näme bolardy? Oýlanyň şu barada. Eger siz şuny albar günä edip, erwet günäler edip, soň aglap ýene de Hudaýa dolananyňyzda Hudaý size näýil jogap berdi? Şu barada oýlanyň. Ene şu ýerde şu kakaň ogluna bolan gatnaşygy, kakaň öz ogluny garşy alşy Hudaýyň bizi garşy alşyna meňdeýär. Hatda biz iň erwet günäleri edibem ýürekden toba edip Hudaýa dolanamyzda, Hudaý sen ýeketäk, baňa diňe sen gerek, sen ýoluň dogry, sen ýoluň hak diýip oňa dolanamyzda, olam bizi edil şu kakaň öz ogluny uzakdan görüp gujak açyp garşy alşýaly, Hudaýam bizi garşy almaga taýar. Ýöne bu diňe ynamysy bilen mümkin. Kalmyzda İsa Mesih'e iman bolmasa bu zatlar mümkin näl. Tebäbi Hudaý bilen ýaraşyk diňe İsa Mesih'iň üstü bilen üpçün edilen. Ene şeýdi
kakasy ony oňa ýüregi awaya, ylgap baryp ony gujaklapdyr. Ogly kakasyna "Kaka, men gökdäki Hudaýy-da, saňa-da garşy günätdim. Menini seniň ogluň diýilmäge de münasip däl" diýär. Emma kakasy hyzmatkarlaryna buyruk berip, "Dessine iň saýlama donu getiriňne oňa geýdirin. Ellerine ýüzük takyň, aýaklaryna köwüş geýdirin. Baga bakylan göwläni getirip, damagyn çalyň. Iýip şatlanaly. Sebäbi bu oglum ölüdi, inni dirildi. Ol ýitipdi, inni tapyldy" diýär. Şeýdip olar toý etmäge başlaýarlar. Ene bu Luka kitabynyň 15-nji babynyň 11-nji, 25-nji ayatlaryna şeýle diýär. Ene şu bölümden görüşimiz ýaly Hudaý hem siz ýürekden tawba edip oňa dolansaňyz, dilek etseňiz, sizi nähili erwet günä edenem bolsaňyz gujak açyp garşy almaga taýar. Siz Hudaýa tarap dolanmaga taýarmy? Öz günäňizden ýürekden tawba edip dilek etmäge taýarmysyňyz? Siz taýar bolsaňyz Hudaý hem işe taýar. Hudaýyň mukaddes sözünde diýe ol biziň her birimiziň İsa Mesihiň haçda ölüp biziň günämizi alyp öz üstüne alyp ölenligi barada hakykata ynanyp Hudaýa ýakynlaşdyk. İsa Mesihe bolan imanyň üstü bilen Hudaýyň merhemet tagtyna ýakynlaşyp bilýär. Ene bu barada siz Ýewreýler kitabynyň 4-nji babynyň 16-njy aýatyny özüňiz okap bilersiňiz. Şo ýerde Hudaý biziň özüne gelmegimizi isleýär. Ol bizi şeýle etmäge ruhlandyrýar. Merhemet tagtyma diýe ynam bilen, edermellik bilen, batyrgylyk bilen ýakynlaşyň diýär. Eger biz haçanla biz mätäç bolan pursatymyzda Hudaýyň merhemet tagtyna merhemet hem rehim şepagat tapmak üçin ynam bilen ýakynlaşyp bilýär. Hudaýyň mukaddes sözü bize şeýle etmäge çagyrýar. Men siziň şu wagt durmuşyňyzda näme bolup otyr habarym ýok. Ýöne siz özüňiz gowy bilýäňiz, kalbyňyzda belki siziň ruhy taýdan keselçilik bardyr. Ruhy taýdan siz özüňiz şu wagt gaty gurak duýýansyňyz. Size Hudaýyň ruhy bilen täzeden doldurulmak gerekdir. Näme bolsa-da, nähili problema bolsun, nähili muşakkatlyklar bolsun, nähili keselçilik bolsun, nähili kynçylyklar bolsun, tapawdy ýok. Siz Hudaýyň sözüne tabyn bolup, Hudaýyň sözüne aýdylýan wadalara, şoňa eýem ony Hudaýdan kabul edip, şonu Hudaýyň özüne dilek etseňiz, ol sizi eşitmäge taýar. Siz kynçylykly pursatlaryňyzda Hudaýyň merhemet tagtyna ýakynlaşyp, "Maňa merhemet ber, rehim şepagat görkez, men şu wagt mätäç, ten kömegiňe mätäç, ten güýjüňe mätäç" diýip şeýle dilek etýäňizmi? Eger siz şeýle dilek etmeýän bolsaňyz, Hudaýyň mukaddes sözüne aýdşýaly, Ýewreýler kitabynyň 4-nji babynyň 16-njy aýatyna aýdylşýaly, dilek etmäge men sizi çagyrýan. Hudaý bize diýe siz ynam bilen, batyrgylyk bilen men merhemet tagtyma ýakynlaşyň diýär. Nähili mätäçlik pursat bolsun, maňa ýakynlaşyň, dilek ediň, men size merhemet bermäge, rehim şepagat görkezmäge taýar diýär. Siz şoňa ynanýaňyzmy Hudaýyň size berýän wadasyna? Eger ynanmasaňyz, onda siziň öz kalbyňyzda problema bar. Bu Hudaýda däl, siziň gatnaşyňyzda, Hudaý bilen gatnaşyňyzda da nämedir bir zatlar dogry däl. Onu siz öz kalbyňyzda barlap, Edil Dawud padşahyň aýdşýaly, Hudaý ol näme diýdi, men kalbymy barla, kalbymda bar bolan zady bil diýdi. Eger o ýerde nähili erwetlik bolsa, onu aýyrda, meni ebedi ýola sal diýdi. Siz bu barada Debur kitabynyň 138-nji babynyň 13-nji, 14-nji, 13-nji aýatlaryna seretip bilýäňiz, ýa-da soňky 24-nji aýatlaryna da seretip bilýäňiz, şo ýerde şu zatlar barada aýdylýar. Hudaý siziň hem şeýle dilek etmeňizi dileýär. Şu dilek Dawud padşahyň eden dilegi biziň günnelik durmuşymyzda bolmady. Biz günnelik durmuşymyzda her gün ir bilen turamyzda, şu gün ene iş günümizde başlamaňka, hiç sada başlamaňka, daňdan turan badyňyzda biz şeýle dilek bilen başlamaly. Hudaý, men kalbym barla. Gör men kalbymda näme bar? Men kalbymda aladylar barmy ýa başga da erwetlikler barmy? Şu men sen bilen gatnaşygyma päsgelçilik berýän ýa-da bökdünç bolýan
islenlik zat bolsa şonu ayır Hudaý. Hem meni ebedi ýol atal, men teň ýolundan ýöremek isleýän diýip dile getsek, siz görýäňiz dileňiziň jogabyny bir wada görürsiňiz. Ol sizi dogry ýola atalar. Ol biziň her bir ýerimizi özüne ynam etýärleň her birini dogry ýoldan ýöretmäge taýýar. Zebur kitabynyň 22-nji babynda şu baby dol okaň. Şo ýerde ol näme diýär? Ol biziň kalbymyz barady şeýle alady diýär. Şu 22-nji Zeburda diýär, Hudaý öz adynyň hatyrysyna bizi dogruçul ýollaryndan ýöretýär diýär. Öz adynyň hatyrysyna ol şeýle diýär. Bu hakykat. Men oýlap aýdyp oturanda adam näli ýa-da bu insan parasatlygy bilen aýdylmadyk söz, bu Hudaýyň parasatlygy bilen aýdylýan sözler. Men şoň üçin sizi şeýle etmäge çagyrýan. Şeýle ýagdaýda Hudaý siziň günälerinizi bagşlamaga taýýar. Kalbyňyzda nähili garaňkylyk bolsa oňa tapşyryp bilýäňiz. Ýene de 1-nji Ýohanna kitabynyň 1-nji babynyň 9-njy aýatyna özüňiz seretip bilýäňiz. Şo ýerde de diýär, eger biz günämizi boyun alsak, İsa Mesih biziň günämizi bagşlamaga taýýar diýär. Biz haçan şeýle edip günämizi Hudaýa tapşyryp boyun alyp ýaşamyzda biz edil İsa Mesihiň nurda ýaşaýşaly, biz hem nurda ýagtylykda ýaşaýar. Eger kalbymyzda bir günah bolup, onam hiç kime aýtmany, hiç kim bilen paýlaşmany, Hudaýa da hiç da diýmäni şeýle ýaşasak, onda biziň kalbymyzda garaňkylyk bar. Hudaý bilen hiç şeýle ýakyn gatnaşyk mümkin näl şeýle ýagdaýda. Şoň üçin hem Hudaý öz mukaddes sözüne bize Hudaýa dilek edip, günälerimizi Hudaýyň öňünde boyun alyp, dilek edip, oňa ýakynlaşyp, bagşlamaýan günämi özüňe ýakynlaşdyr diýip şeýle dilek edip ýaşamyzda siz kalbyňyzda rahatlyk duýýaňyz. Hem birek-birege bolan gatnaşykda da, ýygnanşyklarda da parahatlyk bolýar. Iň esasy problema şu wagt ýygnanşyklarda bu İsa Mesih'e iman etýärleň arasyna esasy problema birek-birege bagşlamadlyk, birek-birek barada gıybet etmeklik. Birek-birek bilen şonu ýaly arasyna ýaryş gidip oturan ýaly. Ene bu zatlaň bary tene görä ýaşaýyş. Zerarly şeýle bolýar. Biz mukaddes ruha görä ýaşamyzda şeýle zatlar bolmaýar biziň durmuşymyzda. Sebäbi bilýäňiz mukaddes ruhyň meýweleri näme? Rahatlyk, söýgü, şatlyk, mähirlilik, ýumşaklyk birek-birege bolan, öz-özüňe erk etmeklik, ine şeýle zatlar mukaddes ruhyň meýwesi. Eger siziň kalbyňyzda şu mukaddes ruhyň meýweleri bolmany, siziň öz durmuşyňyzda ýa şu tene görä ýaşaýyş bolsa, siz bilýäňiz mukaddes ruha görä ýaşaňyz ogona. Öz tene görä, tene görä islegleriniz boýunça ýaşap oturýarsyňyz. Şeýle ýagdaýda biz Hudaý bilen bile däl. Men şoň üçin hem sizi seraplyk bilen ýaşamaga çagyrýan. Hem birek-birege bolan günäni bagşlap ýaşamaly. Sebäbi bu eger biz özümüze edilen, karşı edilen günahını bağışlamasak, Hudaýyň sözü diýär, Hudaýym biziň günahymyzy bağışlamaýar. Ene biz şu barada da käbir ayatlara seretip bilýär. Şoň üçin hem İsa Mesih bize bağışlanmak üçin dilek edin diýär. Ene bu barada Matta kitabynyň 6-njy babynyň 12-nji aýatyna görýär. Bize yamanlyk edýärleri bağışlaýşymyzy ýaly, sen hem biziň ýazyklarymyzy bağışla diýär. Bu nähili gaty, gowy maslahat. Hudaý tarapyndan berilýän maslahat. Bu hakykat. Siz ýa özüňize garşy edilen günäni bağışlap bilýäňiz. Bağışlap Hudaý tarapyndan günäleriniz bağışlanyp bilýär. Ýa-da şol özüňize garşy edilen günäni bağışlamany, Hudaýym siziň günäňizi bağışlamaýar. Siz haýsy varianty o isleýäňiz? Günäňiziň bağışlanmagyny ýa-da bağışlanmadlygyny? Eger günäňiziň bağışlanmagyny isleseňiz, onda siz özüňize garşy edilen günäni bağışlamaly. Sebäbi Hudaýyň sözü bizi şeýle etmäge çagyrýar. Şoň üçin biz Hudaýyň sözüne aýdylýan zatlary ýerine ýetirip ýaşamaly. Ony bir wada hemmesini ýerine ýetirmek aňsat däl, ýöne gündelik durmuşymyzda praktika edip, ýuwaş-ýuwaşdan biz Hudaýyň sözüne aýdylýan her bir wadalara görä ýaşap bilýär.
İsa bolan iman arkaly biz bar günälerimizden aklannyk. İsa'da rahatlyk tapýas. Hemem iman, diňe iman arkaly aklanyp bilýär. Ine şu barada da Hudaýyň mukaddes sözüne köp zatlar aýdylýar. Gelin häzir Rimler kitabynyň 3-nji babynyň 21-nji, 25-nji ayetlerine seredip geçelim. Bu Pawlusyň Rimlere haty. Ýöne inni Hudaý aklanmanyň kanunyna dahylsyz ýoluny görkezdi. Bu ýol barada Tewrat we peýgamberleriň ýazgylary hem şaýatlyk edýär. İsa Mesih'e iman edýärleriň ählisi Hudaýyň huzuruny aklanýandyrlar. Adamlaryň arasynda hiç fark ýokdur. Sebäbi hemmeler günä edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldular. Näme pikir etýäňiz siz şu barada? Hudaýyň bize Pawlusyň üstü bilen aýdyp oturan sözi. Biz birimizi ýokary görüp, birimizi pes görmeli däl. Hudaýyň gözüniň öňünde her bir insan, prezident bolsun, baş tutan bolsun, hyzmatkär bolsun, gul bolsun tapawdy ýok. Her kes Hudaýyň öňünde her bir insan deň görülýär. Bu barada Kolosiýalar kitabynyň 2-nji babynda da siz özüňiz okap bilersiňiz. Gul bolsun, azad adam bolsun tapawdy ýok. Hemmeler diýe İsa'da bir deň diýip Pawlus bize Kolosiýalar kitabyna da ýatladýar. Ene bärde de ol bize ýatladyp otýar. İsa Mesih'e iman edýärleriň ählisi diýe Hudaýyň huzuruna aklanýar. Aklanmak, günäden halas bolmak diňe Hudaýyň merhametiniň üstü bilen mümkin. Biziň hiç bir edýän işimiziň şol Hudaýyň işine hiç zat goşup bilmeýändigini siz ýatdan çykarmaň. Adamlaryň arasynda hiç fark ýok diýe Pawlus. Näme üçin? Sebäbi hemmeler günä edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldy. O näme üçin şeýle diýe bärde düşünýäňizmi? Biz geçen gepleşigimizde de agzak geçtik. İlki başta Adam ata bilen Howwany günä edip şeytanyň sözüni diňläp Hudaýyň iýme diýen miweli agajynyň iýip Hudaý bilen insanyň arasynda aýrylyk boldy diýdik, ruhy taýdan aýrylyk. Adam ata bilen Howwanyň eden günäsi zerarly, şeýle aýrylyk boldy. Şoň üçin Pawlus şonu ýatlap şu wagt hemmeler günä edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldular diýe. Sebäbi biz Adam ata bilen Howwanyň nesilleri, her bir insan Adam ata bilen Howwanyň neslinden gelip çykyp otýar. Şoň üçin biz tenne şolara meňdeş, Adam ata bilen Howwanyň meňdeş. Ruhda biz İsa Mesih'e meňdeş. Eger siz İsa Mesih'e iman eden bolsaňyz, ruhumuz bize İsa Mesih'e göre ýaşaýşy, günlük durmuşymyzda beýleklere ýam görkezmegi bizden soraýar. Ýöne olar Hudaýyň merhameti arkaly aklandylar diýär. Men ýene bir gede gaýtalaýan, aklanmak diňe Hudaýyň merhameti bilen mümkin. Biziň hiç bir gowy işimiz bizi Hudaýyň öňünde aklap bilmeýär. Näme üçin? Nädip ontan işi Hudaýy kanagatlandyryp bilýär. Şoň üçin ol öz ogly İsa Mesih'i şu dünýäge iýerip, biziň günälerimizi öz üstüne, ähli günälerimizi şoň öz şol İsa Mesih'iň üstüne atyp, şeýdip bizi Hudaý özi bilen ýaraşdyrdy. Oňa diňe şol Hudaýyň güýji gerekdi. Hudaýyň güýji bilen şu günä problemasy çözülmeli. Başga oňa hiç ýyly ýol ýokdy. Insan güýji näme edip bilýär? Hiç adam edip bilmeýär. Şonu ýatdan çykarmaň. Olar insanlar Hudaýyň merhameti arkaly aklandylar. İsa Mesih arkaly günäleriniň jezasyndan azat edildiler. Hudaý öz adalatyny görkezmek üçin İsa Mesih'i iýerip, onuň dökülen gany arkaly iman edýärleri özü bilen ýaraşdyrdy. Bu nähili gowy hoş habar. Hudaý öz adalatyny görkezmek üçin İsa Mesih'i iýerip, şoň dökülen gany arkaly İsa Mesih'e iman edýärleri özü bilen ýaraşdyrdy. Näme üçin Hudaý şeýle otýar biz bilen? Siz şu barada soraýaňyzmy? Näme üçin İsa Mesih şeýle nejis derejede erwet ýagdaýda ölmeli boldy? Sebäbi şeytan eren bagynda Hudaýyň ilkinji yaradan insanlaryny hem olary aldawçylyga salyp Hudaýa garşy urdy olary, insanlary.
Ine şu pursatdan bäri şeytan Hudaýyň duşmany. Şol biziň durmuşymyzda bolup geçýän her hili töweşler, ruhy töweşler şeytan derarly bolup geçýär. Täbi şeytanyň maksady Hudaýyň öz yaradan insanlaryny Hudaýa garşy öwürmek. Ine bu erim bagyndan bäri şeýle bolup otýar. Täbi şeytan ol Lucifer bolan ilki ol gökde ka ente yer bu dünýä yaradylmanka gökde Hudaýyň en gowurýan perişteleriniň biri bolan. Lucifer diýmek bu nur perişteti, ýagty perişteti. A ýöne ol Hudaý ony näçe gowuryp şeýle öwdigiçe ol Hudaýyň ýerini almak isledi. Şoň üçin şeytan ýere atyldy. Bu barada Işaýa peýgamberiň 14-nji babyny özüňiz okap bilýäňiz. Ine şol purt ýere atylandan, şol pursatdan bäri ol Hudaýa duşman. Hudaýyň öz yaradan insanlaryny, öz keşfini yaradan insanlaryny Hudaýa garşy öwürmek. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Şoň üçin Hudaý şol İsa Mesihiň dökülen gany arkaly iman edýärleri özü bilen ýaraşdyrdy. Sebäbi Hudaý siz bilen ýakyn gatnaşykda bolmak isleýär. Siziň günählerinizi bagşlamak isleýär. Hudaý odolky döwürde edilen günählere geçirimlik etdi. Indi bolsa İsa Mesihe iman edýän herkesi aklaýar. Şeýdip ol özüniň adalatlydygyny subut etýär. Siz şu ýerde Hudaýyň aýdyp oturan sözlerine inanýaňyzmy? Hudaý odolky döwürde edilen günähleri geçirimlik etdi. Näme üçin? Sebäbi İsa Mesih odolky häzirki geljekki döwürde ediljek günähleriň baryny öz üstüne alyp, haçda ölüp biziň günählerimizi bagşlady. Hudaý bizi şeýle bagşlaýan bolsa, hatda geljekki etjek günählerimizi bagşlap, şu günki edip oturan günählerimizi haçda ölmek bilen bagşlan bolsa, biz nädip birek bagşlap bilmeýär. Täbi İsa Mesih şeýle etmek bilen bize görüldi boldy, bize mysal görkezdi. Men siziň geljekde, hatda geljekde etjek günähleriňizden bagşladym. Siz näme üçin birek bagşlap bileňiz diýär. Şoň üçin Mattada aýdyşýaly, bize ýamanlyk edýärleri bagşlaýşymyzy ýaly, tenem biziň ýadyklarymyzy bagşla diýip biz Hudaýdan şeýle dilek etmeli. İsa Mesihiň özü bizi şeýle etmäge, şeýle dilek etmäge öwretdi. Matta kitabynyň 6-njy babynyň 12-nji aýatynda. Menem sizi şeýle inanmaga çagyrýan İsa Mesihe iman edip aklanyň. Ol sizi aklamaga taýýar. Dileňizi eşitmäge taýýar. Men sizi dilek edip Hudaýa ýakynlaşmaga çagyrýan. Biz ýene-de gepleşigimiz dowam eder. Gynansagam şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Eneki gepleşige geçerli. Hoş, sag bolun. Senin adında günem yolunu bütün kalbimi sana tapşır.